Salam dostlar, sizi Fullspeak kanalımıza hoş gördük. Size şu gün korkacak videomuzda işleyen VPN'ler YouTube açan VPN Master adına göre ekranı görünüp duranlar. Size şu an yukarıda VPN Master'ına ha dostlar qow işleyen edilýän ýokdan qow diýen kelekde YouTube açýa birazjyk doňurak açýa ýöne işleýär YouTube Wi-Fi'niň sedine bagly dostlar. VPN Master'ın içine girýäňiz. Asyl şular ýaly. Şu Amerikada işläp durdalar. Häzir Stova basýan. Ne konnekde basýan dostlar. Öyle şey durýar togram. Ne işlet dostlar gördüňizmi? Hani 258 var. Bana da kilobayt gidurady. Görüşüňiz ýaly dostlar. Ýokary geçirýäs. YouTube'a girip görýäs. Dostlar gayrat edin kanalımıza agza bolmagy unutmaň, like basmagy unutmaň, halamat basaň, dislike basaň. Ýani çykalamadynız, hem ýazyň ştaýna kem mazat diýipler. YouTube'a girende birazjyk daha zagruska berýär, Wi-Fi'ň sedip pesrek bolan şey diýär dostlar. Sizinkide güýçli Wi-Fi töleňiz güýçli tölenýän bolsa reskam açar VPN işleýişine bagly, Wi-Fi'ň güýjüne bagly, şoň üçin VPN şoň gara işleýär. Häzir täden girip 2 GB girip çykýar. Gön işleýär. Häzir açylsyn dostlar. Biraz zagruska berýär şu ana dostlar görüşüňiz ýaly açyldy. Ana YouTube işläp dur. Ana ha. Bir videoň ýüzüne basyp görýän görkezýärm ka. Ana dostlar açylýar. Man aljak bolsaňyz Play Marketde VPN Master diýip ýasaňyz çykmaz. Aşagda linkini goýup geçer, şonu alyp bilersiňiz. Zat aýbram açýaly. Reklama çykýar, insan başyna şonu reklamada doňýar. Näin görüşüňiz ýaly YouTube işläp dur dostlar, bolly. Videomyz şundan ibaret. Diňer men size işleýän VPN görkezýän özüňiz alyp iş edersiňiz. Linkini hem aşağıda goýup geçer. Dostlar Instagram sahypamyza agza bolmagy unutmaň. Alym aşağıda çyzyljak taman knowledge. Ondan videomuzy görýän üçin hoşça bolun.